Türkmenistan'dan Saud Arabistan'na hac ziyaretine giden Türkmen raýatlary 22-nji iýulda ýurda dolandylar we Dessine karantin zonasına yerleştirildiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň ygtybarly çeşmeleri habar berýärler. Hac ziyaretçilerini getiren uçor günüň ikinji ýarymynda öýlen wagty Liwap vilayatynyň dolandyryş merkezi Türkmenabad şäheriniň aeroportuna gondy. Aeroportdaky ygtybarly çeşmemiziň maglumatyna görä 275 sany hac ziyaretçisi uçordan düşen badyna goş golamlary berilenden soň Türkmenabadyň baş karantin zonasyna yerleştirildi. Olar bu ýerde 7 gün karantinde saklanýarlar diýip çeşmemiz aýtdy. Türkmenistanda koronawirusyň ýokdugyny erjellik bilen inkar edýän türkmen häkimetleri pandemiýa sebäpli girdilen karantin çäklendirmelerini belli bir derejede gowşadan bolsa-da daşary ýurtlardan gelen ýolawçylary 7 gün möhlet bilen karantinde saklamak düzgünlerini öz güýjünde saklaýarlar. Şol Türkmenistandan 275 adam 2-22 iýul aralygynda Saud Arabistanyna hac ziyaretinde boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň 23-nji iýunda gol çeken permanyna görä, Ýurdun Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Howa ýollary agentligine ziyaretçilary Saud Arabistany padşahlygyna eltmek we ýzyna getirmek üçin agentligiň öz serişdeleriniň hasabyna ýürüýte gatnawy guramak tapşyryldy. Türkmenistanyň döwlet telewizionasy we köpçülikligiň habar beriş serişdeleri hac ziyaretçileriniň Saud Arabistanyna gidendigi baradaky maglumatlary 2-nji iýulda ilat köpçüligine ýetirdiler. Ýöne Türkmenistanly ziyaretçileriň hac parzyny berjaý edip 22-nji iýulda ýurda dolanandygy barada henüz hiç ýyly habar bermediler. Aşgabatyň aeroportundaky ygtybarly çeşmemiziň maglumatyna görä, türkmen mediasy hac ziyaretçileriniň ýurda dolanandygy barada olaryň karantin möhleti tamamlanandan soňra habar bermeýi meýilleşdirýär. Hac ziyaretçileri 28-nji iýulda Türkmenabadyň aeroportundan Aşgabada uçarlar. Olar Aşgabadyň halkara aeroportuna baryp düşende, şonda telewiziýa ýazga düşürerler we watan habarlar gepleşiginde hac ziyaretçileriniň Saud Arabistanynyň ýurda dolanandygyny görkezerler. Diýip çeşmemiz bellidi. Azatlyk baýdalanlar barada Türkmenabadyň we Aşgabadyň aeroportlaryndan hem-de Türkmen Howa ýollary agentliginden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanly hac ziyaretçileri 2 ýyl ara kesmeden soň has takygy 2019-njy ýyldan bäri ilkinji gezek Saud Arabistanyna bolup hac parzyny berjaý etdiler. Saud Arabistany soňky 2 ýyl bäri dowam edýän pandemiýa zerarly daşary ýurtlardan ziyaretçi kabul etmegi wagtlaryny towtadypdy. Geçen ýyl padşahlyk hac ziyaretini diňe sanjym edilen yerli ilata el ýeterli edipdi. Dünýäwi döwlet bolan Türkmenistan garaşsyzlygyny alany bäri ýylda diňe çäkli ziyaretçini takminan 150-280 adamy döwlet ýardamy bilen hac parlaryny berjaý etmäge iýerip gelýär. Ýöne Saud Arabistanynyň Türkmenistanda ziyaretçileriň sany boýunça kesgitlen kwotasynyň birnäçe müň adamdan ibaratdygy habar berilýär. Hökümetçi Türkmen portal neşri aprel aýynda Saud Arabistanynyň bu ýyl Türkmenistana 2083 hac kwotasyny berendigini habar berdi. Galy berse de habarçylarymyz Türkmenistanda hac ziyaretiniň guramaçylygynyň töweregindäki para berim barada hem her ýyl diýen ýaly habar berýärler. 17-nji iýunda hac ziyaretine dalaşýar bir Türkmenistanly şu ýyl hac ziyaretine her vilayatdan sähelçe adamyň gitmegine ruhsat berilýändigini, ýöne ziyarete dalaşýarlaryň sanyny goşulmak üçin din resmileriniň araçlaryň üstü bilen özünden ilki $3000 soňra $4-5 möçöründe töleg sorandygyny gurrun beripdi. Şu aýyň başynda bolsa Azatlygyň habarçylary we çeşmeleri Liwap vilayatyndan hac ziyaretine 44 raýatyň iýerlendigini we olaryň aglabasynyň öňkü wezipeli resmilerdigini ýa-da telekeçilerdigini anykladylar. Türkmen häkimetleri hac ziyaretiniň guramaçylygynyň töweregindäki para berim barada mesele gozlamaýarlar.